Assalamu alaikum hormatly wideowarjylar. Mehriban aýdym sazy sunuwty söýjüler. Biz ozal habar berişimiz ýaly Çäş Media studiosyny her günnäm ajaýyp bölümimizde, sahypamyzda bir näçe kardeşlerimiz bilen ýurdumyzyň sunuwty ustadlarla ogudan turmuşy barada, söýgi barada ajaýyp şygyrlarymyzy okap bereriz. Sunuwty ustadlarymyzyň aýdymlaryny bagşylamyzyň ogudan aýdymlaryny ýaş estrada bagşylamyzyň estrada aýdymlaryny sadanalaryň sazlaryny janly owazlarda size ýetirýäs. Bugün bolsa ogudan gün ajaýyp gün şeýle günne ogudan bir eserlerden size ýerine ýetirip berýäs. Dinleňizde talyň biziň aýdyp berýän şygyrlamyzyň aslyndan çalýan sazlarymyz siziň göwnüňizden turur diýip umyt edýäs. Köp sanly janly owazlary dinleýijiler üçin şu ajaýyp eseri ýaşlygymy gaýdyp berdiň eseri Berdinazar Hudaýnazarowyň şu ajaýyp şygyryny size okap berýäs. Dinleňizde talyň. Gel ey dünýä bu söwdany oňlasaň. Seniň bilen alşalş edeyim. Sene garip ýaşlygymy gaýdyp ber. Men baýlygymy saňa bagyş edeyim. Enşe ýyllap ders açyplar gazanan, syýlyk serpaýlarym seninki bolsun. Üstesine hiç zat talap etmäýin, diňe 18 ýaş meninki bolsun. Elimden al, derejämi işimi. Ädimäyin iň bir zawun işi ber. Ýöne yeter yetmezlikde geçirilen düýşe dönen şol 18 ýaşy ber. Senki bolsun içi ýumşak maşynam. Senki bolsun gatvar otogum. Maňa besir şol 18 ýaş bilen garyp çatmam bir wagt keterim. Müňür aladadan hum bolan kellem, deşik bökki ýaly bolup ýeňlesin, kakawaş günleri küýsen, ýüregim porsan bolup kökregime sygmasyn. Ögözün almaga ýitirilen ömrüň hakym bamy ýokmy, hany aýdyp ber. Ey dünýä, men durmuşum saňa bagyş edeýin. Sen karny aç. Ýaşlygymy gaýdyp ber.